Birleşen Ştatlaryň prezidenti Joe Biden Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Nowruz bayramı münasibetli gutlaw hatyny berdi. Biden Berdimuhammedow prezident wezipesi münasibetli gutlamady. Saýlaw düzgün bozmalary bilen geçirilen ýerki prezident saýlawlarynyň ýygyny Türkmenistanyň merkez saýlaw topary öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow 73 götürmi töweregi ses bilen ýeňi jyglan etdi. Türkmenistanyň 3-nji prezidenti bolmagyňyz bilen baglykda sizin maşgalaňyzda we ýurduňyzyň halkyna şadlykly hemde awadan Nowruz bayramyny ardy edýärni Bidenyň hatyny aýdylýar. Parahatçylygyň we täzelenişiň şu gününe Birleşen Ştatlarda we ýer ýüzüne köp adamlar bu ajaýyp bayramy bellemek üçin size goşulýarlar diýip Biden aýtdy. ABC prezidenti Türkmenistanyň prezidentiniň üstü bilen türkmen halkyny beren gutlawyna Nowruz bayramyňyz gutly bolsun diýip türkmen dilinde ýazdy. Diwanymyň işgärleri siziň ýurduňyz bilen howpsuzlyk babatda umumy maksatlara ýetmek, Awganystanyň terrorçylar üçin gaçybatylgy bolmazlygy hemde metan gazynyň zyňyndylaryny azaltmak babatda umumy maksatlara ýetmäge, şeýle hem biziň ykdysady hyzmatdaşlygymyzy ilerletmek, hazar energetikasyny ösdürmek boýunça bilelikdäki işlerimiziň dowam etdirilmegine sabyrsyzlyk bilen garaşýar. Ýurtlarymyzyň arasyna gatnaşyklaryň mundan beýlekde putulandyrylmagyna sabyrsyzlyk bilen garaşýarny Biden türkmen halkyny beren gutlawyny aýtdy. ABC prezident Serdar Berdimuhammedow ýa-ni ýakyna girişen prezident wezipesi münasibetli gutlamady. Şol bir wagtda TDH ABŞ-nyň dowlet sekretary Antony Blinkenin Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow beren Nowruz gutlawyny hem çap etdi. Hasada ABŞ-nyň dowlet departamenti 15-nji martda beýanat çap edip türkmen häkimetlerini ýurtda saýlaw ulgamyny ösdürmek babatda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň teklipnamalaryny berja etmäge çagyrdy. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy Türkmenistana geçirilen ýerki prezident saýlawlaryna synçy missiýasyny ýermedi. Şu wagtda çenli Türkmenistanyň täze prezidenti Serdar Berdimuhammedow esasan diňe awtoritar liderler şol sany Hytaýyň prezidenti Xi Jinping, Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin, Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan, Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko, Iranyň prezidenti Ebrahim Raisi, Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon we beýlekler gutlaw hatyny berdi. ABC prezidenti Joe Biden Nowruz gutlaw bilen bu sanawa goşulmady. ABC-nyň Aşgabatdaky elçixanasynyň resmi Facebook sahypasy Joe Bidenyň Serdar Berdimuhammedow beren gutlawynyň rus we türkmen dillerindäki versiýalaryny Türkmenistanyň dowlet medeniýetiniň terjimesi bilen çap etdi. Hatyň ingliz dilindäki asyl nusgasyny türkmen medeniýetiniň nede ABC daralarynyň resmi web saýtlaryna çap edildi. Türkmenistanyň dowlet ýeçiligine köpçüliklerini habar berişleri işleri daşary ýurt dowlet başlyklary bilen Türkmenistanyň prezidentiniň arasyna alışylýan gutlaw, minnetdarlyk we gynanç hatlaryny ýerdirli ýagdaýda türkmen halkynyň dikkatyny ýetirýär. Ýöne bir tarap we ýapyk Türkmenistanyň dowlet medeniýeti halkara arenasyna bolup geçýän ýeti wakalar, şol sany halk gozgalanlary, köpçüliklerini protestler, demonstrasiýalar we uruşlar barada asla habar bermeýär. Bidenyň prezidentlik döwründe türkmen we Amerikan liderleri Nowruz gutlawlarynyň başga temalar boýunça hem hatalaşdylar. Mundan ozal geçen ýylyň noýabrynda ABC prezidenti Joe Biden Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow haty berip ABC raýatlarynyň Awganystanyň evakuasiýa edilmegine beren ýardamlary üçin Türkmenistana minnetdarlyk bildirdi. Şondan bir aý soň geçen dekabrda Gurbanuly Berdimuhammedow Joe Bidena haty berip ABC-da bolan tebigy betbagçylyk zerarly gynanç bildirdi. Türkmen häkimetleri 23-nji martda Ahal, Balkan, Lewap we Mar vilayetleriniň paxtaçylarynyň gowuçy eksine girisendiklerini iglan etdiler. Emma Lewaply daýhanlar sol gün dowlet telewizionyasynda hamaly gowuçy eksine badalga berilendigi baradaky reportajlar üçin 3 gün öňünden ýazgy edilendigini we bir näçe günnäp ýagan güýçli ýagynlaryň netijesinde ýurdun Gündoğur vilayetiniň köp sebitlerinde meýdanlaryň entek ekse aslada taýýar edilmändigini bellediler. Nowruz bayramyna garamazdan martyň 21-inden 23-ne çene dowlet telewizionyasına ýazgy etmek üçin köpçüliklerin mejbury çäre geçirildi. Mundan öň 3 günnäp ýagan ýağışlaryň netijesinde meýdanlaryň aglabasy entek laýdy. Ilk bilen Saýed etrawyna barýan uly ýoluň ugrundaky bir meýdanda ýazgyga girişdiler. Emma sürüm traktorlary meýdana girendesine palçyga batyp galdylar. Ýogsa 5 gün öňünden bu ýerde ýazgy üçin ýam agylar, çadyrlar we sahna hem dikilipdi. Dip bu çäherleri mejbur gatnaşdyrylan ýerli paxtaçylaryň biri 24-nji martda habarçymyza gurrun berdi. Ol mundan soň vilayet häkimliginiň resmiýetleriniň ýerli ýol başçylary ýazgy üçin destini täze bir ýer tapmagy buýrandyklaryny hem belledi.
Soňra Türkmenabad Soýet ýolunyň 10-njy kilometrine ýagny çärji etrawynyň Watan daýhan birleşiginiň bir meýdanyna ýazgy edildi. Emma bu ýerde hem ugylyň ýygy entek gitmänni. Bu bir gözboýagçylyk boldy. Ekin ýerlerini diňe onuň guuru wagty sürmeli. Soňra da ýygynyň galan uly kesekleri döwüp topragy tekillemeli. Diňe şondan soň paýta ekişine girişmeli. Diýip ýerli daýhan gurrun berdi. Ol bu sebäpli türkmen häkimetleriniň öňe sürmelerine garamazdan Lewabyň köp sebitlerinde entek gowuçy ekisine düýbünden girisilmändigine hem sözüne gosdy. Azatlygy bu ýagdaýlar boýunça ýurdun paxta pudugunda çağı ähmetinden we mizbur ähmetden peýdalanmakda tanqid edilýän türkmen häkimetlerinden sol tanda Lewap vilayet häkimliginden hem nähildir bir düşündürse gusmaçy maglumat almak başartmady. Gowuçy ekisi bilen bagly 23-nji martda Watan habarlar gepleşiginde görküdilen reportajda Lewabyň ýokarda gurrun edilen sebitinde hatara goýulan traktorlar, sahnalaşdyrylan oýunlar görküdildi. Seýle de gowuçy ekisi bilen bagly ähli taýýarlyklaryň görülendigi öňe sürildi. Lewap vilayetinde hem gowuçy ekiş mögdümine badalga berilip, jogapkärli mögdüme ýokary guramaçylyk ýagdaýyna girsildi. Azatlyň habarçysynyň söhbetdesi döwlet telewizionyasynda ýylatyň gözüne çöp atmak üçin hakykaty bap gelmeýän reportajlaryň deregine sebitiň owy hojuluk pudugundaky asyl ýagdaýlaryň görküdilmeginiň tarapynda çykys edýändigini hem sözüne gosdy. Daýhan birleşiklerini ekin meýdanlaryna sürmäge niýetlenen traktorlaryň onlarçasy çagşap ýatyr. Traktorlaryň tekerine ýel berer ýaly kompresorlar hem ýok. Traktorlardan baş çykarýan ustalar hem galmady. Hökümet ýa-ýaşyk şaýlary bilen üpjün etmeýär. Bularyň ählisi daýhanlaryň öz boýunyna. Ine şu ýagdaýlar telewizionyada görkezip bulara çödügi tapsalar has gowy bolardy. Diýip Lewaply daýhan sözüni jemledi. Türkmenistanda mezburi geçirilen köpçülük çäherleri telewizioniýa üçin video ýazgy edilýär we köplenç berkararlyk we bagtyarlyk zamanynyň subutnamasy hökmünde döwlet telewizionyasynda görkezilýär. Ýöne munyň ýönünki raýatlaryň durmuşyna ýetirýän täsiri barada ýeki söz aýdylmaýar. Resmi maglumata görä suýul ýurtda gowa çekmek üçin 580 000 hektar meýdan taýýarlanylyp 1.250 000 tonna paxta öndürmek gözüňünde tutulýar. Daşawuz vilayatynyň ekrançylary 30-njy martda ikisi başlarlar. Goloyda Azatlyk radiosu Aşgabatdaky teke bazaryň goloýuna ýerleşýän ýaşaýyş çaýlarynyň häkimetler tarapyndan ýykylýanyny habar berdi. Azatlygyň habarçysy 25-nji martda jaýlary ýykylýan raýatlara bizmeýinden jaý berilýändigini habar berdi. Teke bazaryň goloýunaky jaýlary ýykylan ýaşaýjylara bizmeýinden kwartira berdiler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berdi. Ozalahal vilayatynyň çägine ýerleşip 2018-nji ýylda Aşgabada birikdirilen bizmeýin etrafy paýtagyň merkezinden 15-20 kilometr töwereg aradaşlykda ýerleşýär. Bizmeýin 2002-2018-nji ýyllar aralygyna awadan atlandyryldy. Ýaşaýyş jaýlary ýykylan ýaşaýjylar bizmeýine göçmek bilen paýtagyň merkezindäki amatlyklardan mahrum bolýanlyklaryny aýdýarlar. Teke bazaryň ýerleşýän etrafy paýtagyň merkezi hasaplanýar. Öňler bu etrap ören awraylydy we jaýlarym ören gymmat bahalanýardy diýip Aşgabatda ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bizmeýinden kwartira berilen ýaşaýjylar özleriniň elden giderýän amatlyklary barada beýrenýärler. Ozalky ýaşaýan ýerlerine çağılaryny mekteplerdäki rus dilli klasslara ýazmaga mümkinçiligi bolan ýerli ýaşaýjylar bizmeýine özleriniň bu mümkinçilikden mahrum bolýanlyklaryny aýdýarlar. Täze jaýy üçin raýatlar bizmeýiniň mekteplerine rus dilli klasslaryň ýokdugyny aýdýarlar. Ýerli ýaşaýjylar çağılaryny özleriniň ýazga alynan sebitlerine ýerleşýän mekteplere bermeli bolýarlar. Ýerli ýaşaýjylar bu talabyň çağılar baglaryna da degişdigini aýdýarlar. Ýaşaýjylar çağılar baglaryny hem çalışmaly bolýarlar. Sebäbi çağılar ýaşaýjylaryň ýazga duran sebiti boýunça çağılar baglaryna kabul edilýärler diýip bir Aşgabatly Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtda Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä teke bazaryň ýerleşýän sebitindäki ýaşaýyş jaýlarynyň ýykylyp başlanmagy bilen bu sebitdäki beýleki jaýlaryň bahasy pese gaçypdyr. 22-nji martda Azatlyk radiosynyň habarçysy bu sebitde ýylatyň ýaşaýyş jaýlarynyň ýykylyp başlananyny habar berdi. Bir gün ozal Türkmenistanyň Kronikasy neşri ýykylýan jaýlaryň suratlaryny paýlaşdy. Neşir 2021-nji ýylyň iýulyna öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň dikkatyny ýetirilen guruluşyk taslamalaryndan çen tutup ýaşaýyş jaýlary ýykylýan sebitde halkara
ýygaldyş, dikeldiş merkezini gurmagyň meýilleşdirilýändigini aýdýar. Ýykylýan jaýlar Aşgabatyň Azady köçesiniň ugruna ýerleşýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary dekabryň ahyryna Aşgabatyň beýleki bir sevçine Türkmenmaşa ýoly Hatamrat Niýazow, Nur Muhammed Andalyp we Baba Jepbarow köçeleriniň arasyna ýerleşýän köp gatly jaýlaryň ýykylýanyny habar berdi. Soňra köp gatly jaýlar ýykylýan bu sebitde Gurbanuly Berdimuhammedowyň atasy Berdimuhammed Anaýewiň adyny götürýän harby mekdebiň guruljakdygy ma'lum boldy. Aşgabatda ýaşaýyş jaýlaryny ýykmak işleriniň täze tolkuny prezident Serdar Berdimuhammedowyň wezipe girişmeginiň ýa-da gawat gelýär. Döwlet medeniýeti paýtagtyň içinde we töwereginde ýerleşýän ýaşaýyş jaýlarynyň ýykylmagy barada habar bermeýär. Ýöne ýykylýan jaýlaryň ornuny gurulýan täze desgalar, täze ýaşaýyş toplumlary barada ýergiderli habar berýär.